Orada ayının başlanmagynyň öň ýanyna çağalyň öýme öý aýlanyp ýarymydan aýtmaklary mukaddes hasaplanýan bu nurany aýyň ähli beýleki aýlardan aýratyn tapawutlanýanlygyny äşgär edýär. Çünki orada aý rehimdarlygyň, ýagşylygyň we jemgyýetiň ruhy kämilliginiň dawralanmagyny alamatlandyrýar. Bu ayda dünýäň ähli musulmanlary tarapyndan 30 günläp agzy beklemek borjy berza edilýär. Milletimiziň ruhy ummatlyklaryny täzeden dikeltmek, müň ýyllyklaryň jümbüşinden gözwa salyp gaýdýan baý we özboşly medeniýetini hasam kämilleşdirmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Şol siýasatyň özüni ata-babalarymyzyň belent durmuş we insanperwerlik ýörelgelerini esaslanýar. Şolardan ogr alınıp Türkmen halkyna mahsus bolan däp desturlar täze taryhy eýýamda da münasip derejede dowam etdirilýär. Orada aýynyň başlanmagy Türkmen topragyny iň oňat duýgulary, ýagşy arzulary we päk niýetleri beslenýär. Orada aýynyň däpleri Türkmen halkynyň uzak asyrlaryň dowamynda baý durmuş tejribesi esasynda kemale gelen insanperwerligi, hoş niýetligi, paragatçylygy hemde dost doganlygy dawralandyrýan dünýäniň iň gadymy ýörelgeleriniň biridir. Ýagşylyk, rehimdarlyk, milletiň jewitsigi bu ýörelgeler halkymyzyň durmuşyna aýratyn belent many mazmuny eýe boldy. Bu aýyň başlanmagy bilen okurjak tarawy namazlaryny ähli mescitlerde ata watanymyzyň paragatçylygynyň we rowasygynyň hatyratyna hemde milletimiziň batyar durmuşynyň üpçün edilmegine, gönüktirilen ähli uly meçörli özgertmeleriň amala aşyrylmagyny öňe süren gahryman arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagy, hormatly prezidentimiziň alparýan ýyl ýurt bähwitli işleriniň hemişe rowaj almagy dile ediler. Toýly wagtlaryny geyinip elzagallaryny torwajyklaryny alyp, goňşy golamlaryny päk kalplary joşguny barýan körpelerimiziň ýarymydanlyk adamlaryny ýanglanýan çaga setlerinde de nurany, ýagşy arzu dilegleri istilýär. Çagalyň barýan her bir maşgaly ojaklarynyň bosawasyny aýdýan päk arzularyndan soň däwe uruşýaly öýeleri olary dürli süýjülüklerdir toý pişmelerini we beýleki sowatlyklary palýalar. Goý mukaddes orada aýynyň her bir güni ruhy welentlik bayramyna öwrülip, ata watanymyzyň paragatçylygynyň, ösüşiniň we rowasygynyň bähwidine çäksiz söýge, rehim şepagatlylygy we sogab işlere beslensin. Çagalyň ýarymydanly şadýan gadamlary ýyllardan ýyllara dowam bolsun.